Dur, dur, dur dogan, dur, dur. Ertiriňiz haýp geçmesen akylym bir. Mundan görjegiňem gowy däl-ä, dur gowy dilegler, dogalar etjek. Ertiriň haýyrly bolsun, gowumy ýagdaýlaryň, otyrsyň sag-aman turduňmy? Bizem bu gün seň bilen deňje turduk. Sebäbi ýüke barýas bu gün. Ir turduk, ýüke gidip barýas Wajy bilen. Günaýdyn Wajym! Günaýdyn. Ýuka iýýäs, ýuka barýas, hä bitinden waja gowy zatlar gelýär. Nesip bolsa kardinallar, mardinallar gözüňize arkaýyn sokup ýuwup bilýäňiz. Eger tuguş bar bolsa gözüňize sokmaň. Alyň 40 manat bahasy bar, ýüzüňizde düýrtük, hemme zadyň dermany şu Aýmelek sabyndyr akylym hepdede bir şeýdip maçalka etýäňiz. A tak şeýle günlerde eliňiz bilen köpürjikledip ýa-da aňyrky tazar bilen şeý gözüň ýüzüňizi şeýp şeýp ýuwýaňyz ýuwýaňyz siňdirýäňiz. Ýüzüňizdäki porlary gowy edip ýapýar, gowy kirini arassalaýar. Alyň akylym. Ondan soň almak üçin 64, 60, 98, 88 ýa-da lýuboý ýerde bardyr. Arkaýyn alyp bilýäňiz akylym. Tort ýalymy? Alyň akylym hezil etdirýär. Bir aýyňyza gitýär. Şeýle gowy sabun, öz sabun diýip öwemok, ýok men sabuna ýuwup bilemok diýseň, bular ýaly umywalka jelem çykardyk. Bu da gaty gowy zat. Ene, munam görkezeýin. 250 milli üçli nabor 350 manatdan şu wagt. Munam alýaň, muňam ysy bet. Men meselem irden muňa ýuwýan, agşam oňa ýuwýan. Toniklaryny, zatlaryny gowy edip ulanýan. Bu-da 250 manat, we 350 manat, 250 mündi. Arkaýyn muň ysy wapşe alanlar ýazaýsynlar prosto. Işi ysy bara. Geýindim. Şular ýaýjak. Geýindim. Wajy. Biz çykýas häzir Wajy bilen Orada ýuka barýas. Gowy gowy zatlar aljak. Gel. Gel Pamuk. Gitdi. Ýerlerem gitdi. Ýüzümizi çalaly, Aýmelegi düşüreli. Işe babasynyň ýanyna soňam gideli biz ýüke. Betinden we gytyndan. Hadi getirmänime gelip barmasam. Hı? Güneş kremini. Getir goý saraly. Getir. Ejeňki bar salonda. Wiý ha. Mama krem. Özüňkini bermän dönme. Salonda ejeň özüňki bar. Şon ýaly bolsa. Aýtda, nirde mutdy sen? Nirde iň bagtly ýeriň? Türkmenistan. Türkmenistanda bagtlymy? Bu ne bela kän çalýan men iki gün bäri özüne sykýan a şondan. Toşno. Aslynda. Hı. Dogryny aýdaýynmy? Dogryny aýt. Aslynda Türkiýede mutlu bolýan. Türkiýede? Türkiýede. Näme men edip urýanmy seni? Aý dogryňy aýdyber. Ýok, Türkiýede. Burdamy okumak istersiň? Evet. Hayır, burada da okumak istemem, ikisinde de okumak istemem. Kore'de okumak isterim. Bu Türkmenistan, bu da Türkiye. Bunlar kenara. Kore. Alajyk hereket. Zaten ben 5. sınıfta Kore'de okuyacağım. Ayılar vurdunuz. Ay bacım. Oo, lambır Oo, gümbüş gümbüş. Wajy. Ece, Ece. Oo, lambır lambır. Ece. Ha. Oo, gümüş gümüş. Oo, Lambır lambır. Türkmenistan deň boldy bacı. Çok şükür, çok şükür yani. Akylym, bu gün aýyň Altysy. altysy, hepdäniň üçünji güni. Bu da gelýär şu gün. O zat, biz işde, ýöne häzir çykyp barýar. Wajy jelbirlere ýük almana barýas. Wajy jelbir. Jelbir diýilenokmy? Jelbir näme? Büşteriýa näme diýilýär? Jelbir. Onda näme? Garaz wajy jelbirlere ýüke barýas. Ýöne ýokarky etažymyzda 150 skidkamyz dowam edýär. Dur-da wajy. Dowam edýär. Ykka hemme zatlary görkezişdirer. Siz bilen paýlaşar. Ýokarda ykka. Nesip bolsa Allahdan. Nesip bolsa ýokary çykyň-da paýlaş. Garaz arkaýyn gelip alyp bilýäňiz ýürejik. Bir bar ýaly bir ýok ýaly göründüm demi. Üç sany ýygnaga girdim çykdym. Genjäň ýüklerini aldym. Ondan soň bu gün myhman çagyrdym öýe. Süleýman çagyrdym gelni bilen. Gowy wideo çekjek hem nahar geldi. Preýlis wideo tapdym bir. Şony çekeýin diýip çagyrdym. Garaz şolar ýaly bu gün aktiw bolmadym sebäbi hem ýük ol bul bilen başagaý boldum. Bilýäňiz başdan aýak çekip gitmesem bulam-bujar ýalak duýýan özümi. Şoň üçinem aktiw bolmadym. Şu sagatdan soň aktiw bolaryn bolmarynmy bilemokda nämä bagly özümem ýadadym şu gün çynymy aýtmaly bolsa. Gatyja ýadadym. Sebäbi ir a geldiler. Ir o zat turdum we işim kän boldy akalym. Gowy wideo paýlaşjak ýöne. Dur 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 dogan dur dur. Özüm berjek dogan gerejik zatlarymy alyp galaýyn. Kremlerimi çalmasam bolanok. Sarmamy iýmesem bolanok, munam sepmesem bolanok. Gapjyk hemme zat içindedir. Aý dogan bu sumkaň gerek däl ama şu içindäki zatlar gerek al onda sumkaňam al gidä. Süleýman alyp başlama saçjagazyny gowlaýjy. Süleýman jedel edýär meň bilen şu wagt. Men näme şu hakyna. Hawa görkez sahybaň. Onda gyzymyň ine 300. 300. Menem şeýdýän 2 sagatda-da diýen onda 20 müň bolýar diýen bol bir ýylda-da bolmaýar diýýär. Şony bir jedel etdik akalam. Bir günde bolma akma. Häzir bolýar göni. Bolýam göni. Uly söze toba hawa. Podpisat ediň akalam. Meni gowy görýärler Süleýman. Meň pikirimçe bolar ol. Gowy görenoklar diýdiňmi şa? Gowy görýärler. Gowy görýärler. Goýaýyn etsin akalam. Podpisçiklerine salamlaşdy. Günaýdyn bacılar. Gowy ýagdaýdamy? Bar pamyk gürleşip üstüme topulanmy. Günaýdyn, ertiriňiz haýyrly bolsun, gowumy ýagdaýlaryňyz? Otyrsyňyzmy sag-aman? Jan saglyk dagdy. Hä? Gowy jan saglyk dagdy diýdim. Gowumy jan saglyk? Men saglygym ortaça ekeni, öwerligem däl, döwerligem däl, elbetde. Boljak. Getir ojy men şony etip bereýin, bejerip bereýin. Düýnem etip bilmedim. Ýok, ony Ha, boldy. Ujutdur näme duz Bu gün bar-a, bu gün bir hili ysgynym ýok, ýaram ýok, şoň üçin paka bir ýerlere gitmäýin diýdim. Karaçi düýn biler bolsaňyz, öňem bir gezek edipdi. Pamuk çykyp gitdi şu taýdan. Çykyp gitdi, menem yzyndan ylgadym. Biriniň güjüginiň yzyndan ylgap gitdi. Menem yzyndan ylgadym. Pamuk, Pamuk, Pamuk diýip şeýtjek boldum. Hyrr edip bir elime ýapyşdy-da, dişlemedi-de, topuldy hyrlap. Aç sen şuny ýöne opasny ulaldygyça. Ulanmak edersen şun ýa ulanýa boldy ulananokda. Sen käriň azda baryp bileme. Pamuk. Men saňa aýdaýyn jigim. Ýanyma gelip oturma sen. Seň päliň azda bir hili. Ýok bol. Git. Git. Bar git. Aryny tutma meň düýnki eden herekediň hiç gowy hereket däl. Gymyldama. Haý. Ondan şeýdip topuljak bolup dur bajy. Olaň güjügi, olaň güjügem elinde. O-da kiçjik edil şuň parodasynda güjük. Olam alyrmysyn köpegiň ýa. Men häzir barsam bu meni dişlejek. Men bil götün hys-hys edip topuljak bolýar. Menem alamıyorum şu an diýdim. Sinirli diýdim men-ä. Ellesem diýdim, topuljak diýdim. O. Seň güjügiň dälmi bu diýdi. Menem meň güjügim diýdim. Ama diýdim, ýani kim it sonuçta diýdim, çagam däl-ä diýdim bir petegulusyna berip agzyň ýum diýer ýaly däl-ä. Ýok, alyrmysyn, alyrmysyn bir gygyrýar maňa ganjyk diýmäýin diýsem. Arman öýde şo wagt myhman otyrdy, ýogsa agzyny burnunam ýatýardym. Ýa bit sakin ol diýdim. Ondan soň äri bar eken, uzyn adam, oglanlardan gorkýar Pamuk. Bu arada ony aýdaýyn. Ondan siz diýdim, ýabanjy diýdim, gaýrat edip gygyraý diýdim. Sus, sakin ol diýip gygyrdy. Goý, ýumaýdy agzyny men diýdim. Şo hemişeki sary. Sary şo paltoly çykýar iki sany är heleými, söýgülimi bilemok. Nyşanly şo. Hı? Nyşanly kesen kileň seredýän. Nyşanlymy? Hemme zatlaryny öwrenip gelipdir-de. Bilýänim ýok, toýuň. Ýaňky adam uzyn adam eken. Sakin ol, sakin ol, gygyrdy we ýumdy agzyny. Men şun-şundan tutup, idenekledip getirdim-ä öýe-le. Sen ýene şeýdersiňmi diýip. Düýnden bärem gürleşemok. Git-dä-dä şu taýdan. Gözüň balkylladyp bir köp bile şu taýda hyh eden bolýa maňa. Edil peti golaýyň barem. Zaten düýnden bäri erbet düýş gördüm şoňa näme nerwim çizip tura tur turzanyp alsam bir ýat ýatdymmy näme şu gün bir erbet erbet düýşler gördüm. Senden boldy şo. Maňa gözüň gözüň mälertme gar. Bärden aýdaýda ýaňkyny. Seň ýüzüň arassalatdyň. Meň ýüzümi arassalatdym men. Ýüzümi tutuş aýyrtmadym. Murtumy aýyrtdym. Gaşymy aýyrtdym. Sabun bar. Üstüne näme žitki mylysy diýýär sen ýa sabyny ýuwman birje şoňa ýuwaýda diýip. Soň maňa taňryýalkasyn aýdardyň. Sabunam boldy. Elini Tutuş meň sözlerimi neme edipdir. Oňa-da ýuwýan-a wajy. Men bar-a seret näme edýän. Beýleki zat maçalkalyny tebigy sauna irden ulanýan, üçli naboram agşam ulanýan. Genje, Genje umuman oňa geçdi ýöne. Ýok menem haladym. Genje umuman üçli nabora geçdi. Ony gowy gördi Genje. Ýok her kim öz islegini alar, ony meň nemäm ýok. Ýöne men irden-ä ony ulanýan, agşamam ony ulanýan. Şolar ýalak etýär. Ýöne ýaman gowy zat şu wagt Türkmenistanda iň kän satylanlaryň arasynda biziň zatlarymyz maşallah. Şo Jennifer Lopes dogry diýdimä adyny hä ýalňyş aýdamok. Ýok ýok Jennifer. Jennifer Lopesiň konserti boldy hä. Türkler waý VIP bölümi waý o taýsy waý bu taýsy diýip bir hili bar-a. Hemme ýurtda bar eken ýöne daşary ýurdy özüp öwüp öz nemesini ýamanlamak. O Hadysa pahyr oňa meňzejek boldy, ony ol etjek boldy diýip. Gowy aýdýar a ýöne. Hadysany mezä gowy görýäs ýöne diýjek bolýanym aýdaýynmy ba seri türkler-ä nemäni öwýär. Başga o zady öwýärler. Iňlisleri zady şolary. Türkmenlerem bizi ýamanlap daşary ýurduň gyzlaryny öwýärler. Hemme ýerde diýjek boljum bar eken, bar eken hakykatdan. Ilki öz maşgalaňy öwmeli. Hakykat. Ondan soň daşary ýurda. Menden hemişe haýsy bagşyny gowy görýäň diýýär welin. Göni öz bagşylarymy tutýan ana şu bagşy, o bagşy diýip. Ýok, daşary ýurt bagşylary diýýärler. Ilki öz nemäňizi öwüň dägaý. Soň Indi çykmaly numunelerimiz. Inşallah. Torny üstünde işlerimiz bulan bolacak. Üýtgeşik üýtgeşik zatlar. Işlerini özüm saýýan bolacak. Maňa neme getirýärler? Şeýle kiçike-kiçike çüýşejik getirýärler ýitler üçin. Şolar alýan yslerini ýeke ýeke şu ysgaýan yslar meň öz neme burnumdan geçen. Meň burnuma burnumdan geçen. Bu wagt bunu görkezmäýin indi. Şul halogen sabyn bolmaly nesip bolsa ýakynda çykýar inşallah. Indi kolajany ýuwmaly daýanajak. Ene, şu zat çykýar nesip bolsa ýakynda. Bul tuşmy diýip soraýar. Tuş däl wajy. Filtrsiz çekip otyr ýörite näse. Şuny ýaly nemesi bar. Gaşyňa çalýaň-a. Gaşyňy ösdürýär. Ösdürýär? Hmm, besleýär gaş besleme. Kirpikleriňi uzaltýar, gaşyňy. Gaş çykarýar gaşyň ýok bolsa ýöne düzenli ulanmaly. Men hemme zadymy öz wagtyna wagtyna gowja ulanmajak bolsaňyz almaýyň haýyşt edýän. Sebäbini aýtsam o zat hem puluňyza soňam maňa diýýäňiz peýda etmedi diýip. O wagtly wagtynda ulanmajak bolsaňyz peýda etmeýär hiç zadam. Kirpiňe çalmaly. Gaşyňa çalmaly. Şeýle gaş kirpik besleýji garaz gepiň gysga ýeri. Ene. Görkezeýin şeýdip. Çalýar ony. Düýplerini owady iýdiribermeli hiç zyýanly däl. Güzel. Gowy.